arada 70'in onunu bolsamam, işte yeterlik tecrübem barım bolsa, meni resmi synaga, söhbetdeşlige çağırdylar. Şol çağırylgalan madyma men synaglar barada oýa battym. Bolýa, buha resmi synag. Ýöne ömrümde resmi däl synaglaryň näçesi boldyka diýip içimi gepledip seri agram berip başladym. Şeýlelikde olaryň sanardan juda köpdigine ýene bir gezek göz getirdim. Oýlanyp oturuşyma da men ömrümi bir bina synaglary bolsa, şol binanyň kerpiçlerine meňzetdim. Diýmek, ömrüň manyly bolmagyna synaglaryň ähmiýeti gaty uly diýip öz ýanymdan netije çykardym. Herne şol kerpiçleri owadan hem dürs goýmaga, her bir insana kerpiç örýän ustanyň kiýaly ustatlyk berilsinne. Ömrümüz owadan örülen bina kimin manyly boldy. Kerpiçimi, meniň ömür binamyň her hili synaglar, türlü synaglar, sana beslenenler meniň gün aýym. Her hili synaglar, türlü synaglar. Kerpiçleň örümi, ustanyň ýüzi, oňa uýgunlaşan ustanyň gözü. Senem meňze diýersiň şol usta bizi. Her hili synaglar, türlü synaglar. Dogry örüm, girew berkligine pinan asla edebilmez hiç bir kes guman. Sen bizi taplayan, düzgeliň diýmän, her hili synaglar, türlü synaglar. Gelýärsiň sen pişip basyşyny edip, ýuka paýa pyllan sen bizi iýdip, korkaklygy ýeňýär, ine biz şeýdip, her hili synaglar, türlü synaglar. Arzum siz bilen merdana bolsun, ömür binamy men owadan örsem, sizden kergi diňe ýagşylyk görsem, her hili synaglar, türlü synaglar. Boşgy meniň zadatly täze kitabymdan alyndy. Köp sag bolun.